Hormatly kardeşler, bugün tribunal törötmen sebepleri boyunca geçirilen yığınlaşmamızın 4. yığınlaşmanda yeniden mawduşýas. Ýuwaş-ýuwaş tribunalın o döremeginiň sebepleri ortağa çıkıp uğrady edilýän gürrüňleriň netijesinde getirilýän misallaryň netijesinde zatlar ortağa çıktı. Indi men şu wagta çelle aýdylan diýilen zatlary ýa-ni dile getirilenleri mundan öňki ýanaşykda hemmesini jemlenip bir sistematik ýazgy görnüşine geçirilen halyny gaýtadan okujak. Soň bunyň üstünde geçenki nemeden täze goşulanlar bar, soň o täze hödür edilenler bar, maddalar ýa-da bentler. Şolar boýunça gürrüň ederiz. Bundan soňky ýygnaşykda da jemleýiji ýygnaşyk hökmünde bir ara geleriz. Indi şeýle diýilipdi, täze Türkmenistanda tribunal döretmeň esas sebepleri. Birinji madda, insanyň garşysyna edilen jenaýatlar sebäpli genosidiň dürli görnüşlerini ulanyp Türkmenistanyň halkyny ýok etmäge synaşmak. İkinji madda, raşizma bilip ýa-da bilmän edilen hyzmat ýa-da hyzmatlar sebäpli AB'de öz ýurtdaşlaryny raşizmiň peýdasy üçin genosidiň dürli görnüşlerini ulanyp Türkmenistanyň halkyny ýok etmäge synaşmak. İkinji bende Türkmenistanyň öz ygtyýarlygyny raşizmiň eline tapşyrmagy sebäpli. Üçüncü madda, ýokarda azalan maddalary guramaçylykly görnüşde alyp baranlygy sebäpli. Soň ýokardaky maddalary bentler hökmünde da açyldy. AB'de halka zulüm etmege, adam öldürmege, emeli päsgelçilikler döretmege, terrorçylykly işler alyp barmagy, neşe serişdeleriniň giňden ýaýratylmagy, reket etmege, halky sowatsızlaşdyrmagy, kanunyň daşyna çykmagy, gorku kultuny döretmegi, halkyň guramaçylykly sürgün edilmegi, halky maglumat almaktan we bermekden mahrum etmegi, söz azatlygyndan mahrum etmegi, konslager maksatly döredilen hapishanalaryň bolmagy, suutsuz ýagdaýda insanlara ceza hökmüniň berilmegi, aýallaryň mertebesine degilmegi, adalatsyzlygyň ýörüýte alınıp barylmagy, vatan söýgüsiniň ýok edilmegi, kanunlaryň halkyň garşysyna işleýän bolmagy, ýurdun baýlyklaryny we mümkinçiliklerini ýani resurslaryny diňe öz bähbitlerine ulanmagy, halky 5 velayata bölüp bir-birine garşy etmegi diýilen o maddalar emele geldi. Indi şu taýda täze goşulan maddalar bar. Ýa-da öňkü maddalar boýunça da gürrüň edip bilersiňiz, ýa-ni gürrüň diýilende pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz. Bu maddalar barada, ýa-ni esasan hem soňky goşulan maddalar barada pikirleriňizi täzeden bu soňky goşulan maddalaryň köpüsi mundan öňki ýygnaşykda dile getirilen zatlardan ortağa çykypdy. Bir täzeden göz gezdirmek üçin soň täze goşulan maddalar bar. Halky 5 velayata bölüp bir-birine garşy etmegi mysal üçin şo madda täze goşuldy. Bu arada öz düşüncelerinizi, pikirlerinizi ýa-da bundan başga da goşmak isleýän zatlaryňyzy aýdyp bilersiňiz. Sözü Merdan kardeşimize berýän 5 minut wagt berilýändir, ýadyňyzdan çykarmam. Esenlikler yurttaşlar.
Neştada iň soňky mallardan azık düşünjäm aýdyp geçmekçi de. Indi ýurdumyzy bäşe bölmekleri näl, ýurdu nädip bölüp biler halky esasanam. Indi şunyň başlangyjy raşizmdan gelip çykýar diýip düşünýände. Orslaryň ýani ruslaryň Zakaspiya oblasty diýip çötäk inen unden başlap syýasaty ýöredip başladylar mukadip düşünýän. Soňra buňa da üstüne de owat sepilen ýerem Gökçepe galasy ýani Töweşi. Bundan soň has möwjap gaýdan bolmaly. Bunu indi halky bölmek üçin altyapy vardyr, şonu taýinlama altyapysyny taýinlajak bolsaňam ýurdun içinden göz ýetimi uzakdan aýdyň alymlar watançy milletçi ýurtdaşlary aýyrmaly bolýarlar. Her türlü bahanalar bilen biriniň kellesi arat diýmeli, biri yaraman suwa gark boldy diýmeli, garak halka bildirmän ýuwaşlyk bilen bular aýrylmagy. Käbirlerine ýana gaýysy ataba fetişler ýaly Rusiýa çağıryp şo taýda ýok edilmegi. Indi halkamyr şöyle düzen berip halka düzen berýän şeýanky aýdyňlar da. Şu aýdyňlar aýyrsaň halkam haýsy taraby görkeseň şo taraba ümzügi şo taraba bolýar eken. Şonu külünüň bu Sovyet Soýuz döwründen soňky garaşdyrlyk diýip adlandyrylan döwürde has mewjud bolmaly. Ýurdun başyna nähili wada niteliksiz laýyk däl, öz işiniň eýeti däl adamlar ýani hiç bir milli duýgusy bolmadyk adamlar getirilse ýanky bu niýet ýarym 50 göterim bolsa galany ýanky halk ýani ýurdun başyndakylar alyp göterýärmini. Halka görkezýärler da. Şonu bular nädip bilerler? Ol ilden alarlar da ol ile hukuk goraýjylary ýa eskerleri, güýç ulananlary ol ilden ol ile geçirýärler. Bular üstesine goşan tutulýar. Ýani jahil adamy özü ol ile geçirmek dursun öz ilinde de öz toprağına, öz ýurduna hyýanat edip bilýär da. Onu hukman ol ilden ol ile geçirmek hukman däl. Bunyň ene başy halkyň aýdyň diýip özüni atlandyryp biljek, elite diýip atlandyryp biljek adamlaryň yetişäjek yerler hem institutlar, universitetler, ýokary okuw jaýlary diýip ýüzlenýän. Şu taýgam pes derejeli ýani ahlaksyz adamlar yerleşseň bu dowam edip durýar da her ýyl sebäbi 10-njy klaslar, 11-nji klaslar gutaran soň her kim başardygyndan ogluny okutmakçy. Şu taýyk baran soň eýem bu taýda ruhu taýdan gul hemde öz halkyny öz ýigrenip gören adamlar edip ýetişdirýärler. Ýylda da şey proses aýlandy, onuň sistema şonu gurup berýär, ýani bular soň dowam edip dur da, ýani degirmen aýlandy suwuň madyna. Şey gelip oturda bilimsiz goýulan halk hamany alyp göterýär. Özüne ziýandygyny bilip bilen nokta. Ne şeýlerek düşünýär. Meniň bir tribunalaryň düremeginiň näil diýýärdiň sebäpleriniň biri da. Oğlum, yine de boşandı. Sağ olun. Sözü Şöhrat kardeşimize berýän. Geçmiş kardeşler. Ben ýanky bentler okudum. Şuýda ýene bir bent kostrasym ele, ýagny yalan töhmet bilen azatlıktan mahrum etmek mesele. Ýani ýakynda gören bolsaňyz Türkmenistanyň gaýlarynyň videosy aýrady. Pawon ýartyp
ildeşimde yalan tökmek bilen azatlykdan mahrum etmek üçin oyun urunuldy. Öňe şonu edip öğrendir. Ýa-da edip görendir. Ondan sonra işlerim etdi. Yani şu taýda şol video kameran kömegi bilen şonuň özüniň edeni ýüze çykdy. Eger şu taýda video kamera alınmadyk bolsa, şol ildeşimi azatlykdan mahrum etdiler. 3 ýyldan 5 ýyl ortak. 5 ýyldan 8 ýyl ortak. Bulatlar kendime yanlışmasın şol bentlerde yok mu kayn? Yalan tökmek bilen azatlykdan mahrum etmek. İkinci aýtsa adamym ene birinji derejeli adamlar var. Etjen edip soňundan ölüp gidip çağlarym daşa ýurtlarda näçe milliardlyk aňsanyýarlar, firmalar we guruluş firmalary mesela maýdadyna Hram diýdi ýa Açyrsow diýdi. Şol Türkmenistan etjek işin artygyny etdiler. Bölüm gitdiler. Şimdi şol eden iş bizi gaty uly deper etdi döwlet derejesinde. Biz şol zatlaryny şolaryň çağalsa ýöne elinden terişden alyp soň boldy etdi ýa näлекine bize hem özümüz hem bizim çağalymyz hem bizim ene talamyz köslendi. Şolaryň derinden hemme tarapdan madda tarapdan beýleki kanunçylyk tarapdan nira barsalar diňlenmän yalan tökmek bilen azatlykdan mahrum etdiler. Surun edilenlerine kimler var? Bu ene tasy daşarutda bolup çağlar o Türkmenistany alyp olaryň üstüne her hil ýagdaýda psikologik tarapdan hüjüm edip gorkulyp edip bilseler ýaşaýlary daýlap ondan başga gatkan bizim bilmeýän hakdymyzdan. Ene şol zatda şol birinji derejeli adamlaryň eden işleriň netijesi özleri ölüp gidenem bolsa şolaryň çağlar jogap bermenmi? Ýagny biz çekkäs biz atalarymyzyň bizim çağlarymyz çekkäs şol şuwat rejim kynçylyklarynda her imi çekkäs. Şolaryň çekkäs gadipler pikir ortaatdan ölen bolsa çağ çeker. Diňe madda tarapdan da amyn tarapdan. Men şonam öňe sürýän ildeşler we ýa-ni yalan tökmek bilen ildeşler azatlykdan mahrum etdiler. Şonam bent edip goşman. Kırımda var. Oturdum. O doğru. Yani tökmet siyasatı. O deyip düşünsek has doğru var. O azatlıktan mahrum etme maddesi şeylere geçýär şu taýda. Yani suçsuz ýagdaýda insanlara ceza hukmynyň berilmegi. Aýratyn o tökmet nemesini guramaçylykda alyp barýandyklary barsa muňa şaýatlar var. Ýöride pagonuňyzy goparyň diýip aýdylýan ýerler var da şu işleýän işgärlere berilen tawşyryk şeýlemiş. Ondan soň beýleki meselem gaty wajyp ölüp giden gelmişekleriň çäresi näde görülmeli diýilen sorag. O näde görülmeli? Ullakan bir neme. Soň bularyň bir häsiýeti var. Bu gelmişekler diýelinde düşnükli bolar ýaly. Hramşadan, Umnov diýdi, Açyrsow diýdi, ýene şeýlerek bir familiýalar geçýärdi. O taýda da bular aslında raşizmin bizim yurdumuzun içine giren esası eli. Yani Rus nemesinde aytsak rıçak diýerler. Şonu o yoluna urup durup durýan o rıçak ýaly bir nemes var. Ine bunyň üstünde de o aýratyn pikirlenmeli meselelerin biri. Bu adamların çäresine äýil görülmeli. O indi sözü Şöhret o ýyldaşymyz bitirdi. Indi o Fatma kardeşimiz olmaly ýalňyşmasam. O sözü Fatma kardeşimize berýän. Sesim gelýärmi kemine? O gelýär. Salam dinleyijiler. Men şu ýerde şu bizim halkımıza bolan genosit hakda ve öz düşüncemi açacak da şu halkımıza genosit edene bizim kızımıza yani kimliklerimize, hayvanlarımıza da gattı
Ondan getler görkezler genasitliğini şu düşüncem aydıp geçecek yani şu ösümlükler diyende bizim yani ben öz şehrim hakta Çerçev şehri hakta bizde 2 tane parkımız vardı. Şu parktaki giden ağaçlıklar köptü da yaşı bu ağaçlarımız köptü. Biri Garaskoy Rus dilinde atyan da adını Rus dilinde bilen için biri Garaskoy Park, biri Druzhba Park. Şu 2 parkın nämesini ağaçlarını yok ettik. İkinci o parkın ağaçlarını şimdi yadımda şu yerde bir adam özüne bir küçük kafe açtı. Şu kafeni yok ettiler birinci. 11 yıl bundan ön bolan vakadır. Yadıma düşen yok da doğru. Şu adamın kafesini yok ettiler. İzinden hem yankı ağaçlar vardı. Garı ağaçlarımız. Şolar bilen yok ettiler. Ağaçlar bilen. Parkın içindeki. Taşderen'deki giden güller ekilendi. Oları yok ettiler. Berde ben ne diyecek olan bu ağaçların, bu ösümlüklerin, bu adamlara näme günah, näme yamallığı var, näme onun sebebi, näme onun näme için onları yok etdiler. Yani özleri anırda 10 yıl avadançılık diyen bir nämesi lozungu var. Yaşıl kuşak diyen bir lozungu var. Orada ağaç ekmeli, ösümlükleri köpeltirmeli, gülleri köpeltirmeli diyen maksatnaması var o 10 yıllık diyen. Yani bunlar şu maksatnamasını doğru yerine getirmeyeler, doğru ekyerler ama gara ağaçları yok ekyerler. Näme için onlar nämesi var berde düşünüksiz. Sonra berde men biz hemmemiz yurttaşında bolan sonra köp zatları deneyen de özümüzün yurdumuz bilen. Şurada gatı köp gören garı ağaçları, ösümlükler, gatı ovadan yerler var da yaşlılık hemmeye. Eğer şurada bir adam şu ağaçları biri gelip bir kesip zat etse de güllep duran ağaçı şuna hükman cezasını veriyorlar. Ama bizde on yıl zat yok. Yine bulan bir genotsit. Bu ösümlüklere bulan genotsit. Katı bir acı bir näşil diysem o adamlara kim dep aydı ben bilemiyorum da onlar etken hareketlerini, etken işlerini indi hayvanlara geçeyin. Yine her ay diysem bolar, her 2 ay diysem bolar da prezident geliyor da her velayatta prezident gelen vaxtında hükmanı suratı köçedeki itler, pişikler hükmanı suratı şu hayvanlara da gatı acı zulüm görkeziyerler. Ben onu özüm näçigece şahit buldum. Hatta şu bir gece bir vaka oldu da 10-15 yıl oldu ona yadıma düşen yok näçenci yıllar. Bir çağaz köpelen de çağcıkları vardı. Şu çağları bilen şoları öldüren yalı urup alı gittiler. Yine bulan bir acımasız bir genotsitlik bu hayvana hatta. Bizim yani Türkmenistan'ın içindeki oturan yukarıdaki adamlarımız onlar nähil adam ben düşünüp bilemiyor. Bizim yani Türkmenistan'ı adamlarımızı, ösümlüklerimizi, hayvanlarımıza bu kadar acımasız zulüm görkezediler. Da normal adam bu zatları kellesine getirse yaman bolyan da o näme için sebep, näme sebepten biz bunlara näme yamalı ettik, näme sebepten. Yine bir zat belirleyecek berde. Bizde yine naharduzumuz var. Bu hakta naharduzu hakta Hamuradağa bir yanlışmasam geçen yıl mı bir yörüde bir gepleşmeyen geçirdi. Şu yerde naharduzu hakta gep belirlep geçti. Gürünet Balkan vilayetinde bolan vakaların üstü bilen. Hakikattan bizim yurdumuzda şu naharduzam gattı näşili diysem gattı üçüncü sort ise burada sonku sortlu yankı, sonku dereceli hapa duzlarımız var. Hiç işlendirilmedik duzlar bu. Onu ben misalın üstünden yine de aytacak şurada. Yine kayok diyeste, şu kayokta da şu duz vardır. Hemmemiz biliyiz. Yani o muht verilyer kayokta. Dompravlenyadan barıp sen maşgalazın ağza boyunca spravka alyan. Şu spravkanın esasındayım. Her bir maşgala ağzağa
yanlışmasam 400 mi 350 gramdan muht duz verilýär. Şu spravkan bolsa hökümet magazinde verilýär. Bana şu magazindeki duzlar gatty hapa duzdy. Ondan men özüm şaýat alýatdym. Ve muht bolan soň alýan da adam. Ýal däldi. Suwa koýup kirliğini çıkarıp edip özüm bir arasalap ulana wagtlarymdan boldy. Buna seredip otursam häzirde şu duz bizde yaman gatı köp adamlarımıza keselçilik getirdi. O sebäbi duz hemşe günde ulanýar. Näçe gezekden duz ulanýar adamlar. Bu zatlar gatty ağır, gatty acımasız. Bizi bu derece zulüm etýärler, bu derece acımasız bizi diňe içinde saklayanlar adamlarımızı, hayvanlarımızı, tebigatımızı, ekologiyamızı polny yıktılar. Su problemasam şu esasında çıktı. Nizam düzük değil bizde. Namı deryanın suunu hemmeniz eşitdiniz, bilýäniz, medialarda aylıptıra. Hazar denizem suyu bar yer, Aral denizem bir şey yok. Bu zatlar hemmesi bundan aydanda massywy bize bir kullakan bir genosit, acımasız genosit hemme taraftan. Şunun için bu tribunalı hükman etmeli. Ya bu bizim özümüzün Türkmenimizde de inançlı bir zat da Türkmenin özümüze şunu yal düşmançılık edip bize massywy genosit edip adamlarımızı massywy öldürüp hayvanlarımız, tebigatımız hemme zatı bitirdiler. Bu nähili akıl bilen etdiler bu zatları. Men hayran da çin araya kawat ýürýän arya. Ýöne şonuň üçin bular tribunalın önünde nähili akıl bilen bu derece acımasız bize zulüm eden bolsa şu akıl bilen tribunalın önünde hükman jogap bermeli. Şu zatlara aýdyn dedim. Sağ olun. Vacip yer hem tebiata hem canlılara, umuman aýdylanda canlılara berilýän ziyan ýa-da genosit o ýurdun nemesine bähbidine garşy hemmesem sözü Bahar kardeşimize berýän. Bahar kardeşimize berýän. Eşitmedimi kan? Telefonum. Şu wagt gelýär. Salam kardeşler. Salam kardeşler. Men 2013-2014 ýyllarda Daşoğuz vilayet häkimi Oraz Muradov Esenmurat, ikinci häkimi Kakaly we Gurbangül, Gönülgünçiň ikinci häkimi Kullaýewa Züleyha. Bular her zaman çäre geçirýärler, çäre gyzlary ähdiýär. Gyzlar 2 gün öňünden gidýär, aýal gyzlar. O ýerde temizlik, arasaçylyk işini geçirmeli. Şoň üçin eşiklerini, iýjek eşiklerini özleri ýany bilen äkitmeli. Geýjek eşiklerim özünden. Arasaçylyk işini geçiren wagtynda olaryň hiç açan ady tutulmaýar. Şlyuha, hep gyzlaryň ady şlyuha, suçka, şalaşowka, şeýdip ady tutulýar. Bu da aýal gyzlaryň mertebesini peşeltmek bolýar. Polisiýalara geçsek, polisiýalar sen hakyny talap eden wagtynda senin enen atan hakyny talap etse de, öýüňden bir talap etse de, ol hökmen senden bahana gözlemäne başlaýar. Erkoglan öýüňden çykyp bir ýere gidende ýolda maşinli deňine gelip onu zor bilen maşin bilen äkidip her hil suçlamalar bilen türmäge atyp bilýär. Kurýarlar, ogurluk üstüne atýarlar, ogurluk bilen
günäkärläp urun wagtynda sen bir ýeriňe şikes ýetse, böwregiňi ezýeler. Doktora gidip bilmeýän. Doktor seni almaýar. Dar neme türmeden gelenleri neme goýberýärler. Ýylaly etrafynda yani Eltepe var. Öňtejende bardy. Ýylalydan açdylar Niýasyp gelenden soň. O ýerde ullakan bir bedrede gara çay gaýnap durýar. Ýerdenki ertirligiň şifir. O ýerden izine gaýtyp gelen oglanlaryň aşgazanyň hemmesem agyrly, ýara düşenleri var. Sen hakyny talap etseň hem şey diýen narkoman diýe sen uğra diýe şo ýere. Häkimlik neme prokuratura şikayet edip barsaň prokuratura da polisiýe habar berýär. Gidiberdiň närler diýip şeýdik goýberýär, o ýerden seni Eltepe uğra diýe. Sen eger ömrüňde aragy agzyňa alyp görmedigen bolsaň Eltepe'de 40 gün o ýerde saklaýarlar. Ondan soň Eltepe sen adyň düşýär. Polisiýa deme başlan. Doktorlara gelsek, ayal tarapyndan kesel bolup däl de barlanmak üçin, mysal üçin men göwreli bolamak gene diýip baran wagtlaryna senin böwre neme bagryňda gurçuk var diýip goýberlen ýurtdaşymyzy dinledim. Ondan soň pul soradylar. Türkiýede tanşy var. $100 derman ýazyp beripdir. Ýene $100 bir bu Russiýadan gelýär bu derman. Diýip özüniň tanş apteklerinden şeýdip sen kesel bolmadyk ýerleriňi kesel diýip aýdýar. Bu da ayal doktory Mürzaýewa Gulya diýip tutýarlar, ýörgün lady Gulya. Başga ýene Öraýewa, şoňa mendeş ayal doktorlarynyň hemmesem şeýle. Aýagyň awariýa bolarsyň, aýagyň döwler, hökmen aýagyny kesmek bilen bolýar. Sen bol ona pul berjeksiň, para berjeksiň jübüsine. O zaman sen aýagyny gipsläp bilýärler, bolmasa şo ýerde aýagyny kesip eliňe berýärler. Gyýyz zorlamak barada polisiýalar men kän duýdum. Cinayet işi bilen sen öýüňe töhmet atylýar. Ondan soň gidýän o ýere gyýyzlaryny hatda bir mugallymyň bir salat bejerip satany üçin şo ýerde bir adam salat alypdyr. Başga ýere gidip arag içipdir oglanlar bilen o ýerde urup öldüripdirler. Osman diýip bir oglany. Ondan soň sen salat satdyň diýip şonu jenaýatkärler 25 ýyl türme berjek bolup. Ondan soň polisiýa Döwran ady, familiýasyny şunça soradym, ýatlap bilmediler. Döwran, sen eşiklerini çıkar hemme zade türsüňe çel çıkaryp şu ýere goý diýipdir. Olam näme üçin men salat satan üçin çıkarılmalymy sen ýanyňda diýip şey diýse, "Hawa şu ýere girdiňmi, men elimden gelen ne diýen" diýipdir da. "Näme islesem şonu ederim" diýipdir. Bu da men çıkarılmayan diýipdir. Şu eşiklerini çıkaryp türsüňe masanyň stoluň üstüne goýmaly diýen kanuny men öňüme goý diýip şey diýen. Sana kanun gerekmi diýip üstüne topulýarmyş. Hälim onuň gaýnatasy bir iş, öňür uly işlerde işleyen adam, soňra pensioner bolan adam, dogry polisiýa könürgünjüň polisiýanyň başlygyna giripdir. Aran da o wagtlary. Aran tağana gelinimiň günäsini boyunna goý, men emesjek, ýa-da çıkar ýerden aldyňyz, häla da ýok diýip akşam 5-6-lary töwereňde şey diýenden soň ondan soň çıkarıp goýberipdirler. Onum öz ağzından eşitdim şu gelinin. Bular ýalyk iş eden polisiýalardan Pir Nefes adyny bilen de familiýasyny bilemem. Bitak barly var. Sana töhmet atýar, öýüňde üzärlik bar bolsa bu göknar diýip ýazýar kagyza. Gerayin satýarlaryň kapysyny kakyp duram bolsa gerayin aljak bolup. Akoşkadan var, akoşkadan diýip habar berýär. Şular ýaly polisiýalarymyz var. Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle şu wagtça şonu aýdaýyn. Sag bolun.
Menen bir zat goşaýyn ýa-ni aýallaryň ýa-ni ýakışmajak bir sypatlaryň aýdylma aýallara. Niýazow ekranda aýdan olmaly daşa özüň. Kimine men şonu aýtyp geçip aýtjak, şu wagt bir ýyl aljyrak gitdim da o ýerde bolansa neme. Şo ýadyma düşdi. Bu Orazmurat Esemrat diýeni Aşgabatda häzir Aşgabatyň bir ýerine häkimmiş-de. Buny bulara jelep diýmäge, şülýuha diýmäne indi jelep diýip aýtsa gödek boljak diýip bu rusça aýdandan soň biraz medeniýetli bolandyr da özlerçe. Niýazowyň özü Türkmenistana geldi. Şo wagtynda ýaşullar öňünden çykdy. Bu Türkler diýdi işlese işlemäge gelipdirler, işi bilen bolsunlar. Aýal gyzlarymyza göz goýmasynlar diýip şey diýdi. Şo wagt şonda neme diýdi? Daşygyzlar jelep kançyk guýruk bulamasa it izinden ýügürme ılgamaz diýip şey diýdi. Ondan soň o şey diýip aýdandan soň bir kepde geçmedi. Neme Taktyr ýanyň kuýup kalkozyna bardy. O ýerde de gyzlar gül berende gyzlaryň elinden bileginden tutuşdurýar da. Bulam ine isläniňizi ediberin diýip özü ýolbaşçylyk görkezdi. Hem diýse biziň daşygyz vilayatymyzda özbekken bizde. Biz hiç millet aýyrma diýen zady bilmädik. Ol geldi sen zor bilen türkmençe köýnek giýmesen işläp bilmeýän. Kellerde türkmen tahyýasy bolmasa işläp bilmeýän. Şeýdi ben mara ol Niýazow ýigrendiler, türkmenler diýip biz bilenem ol düşman etdi. Oňarda da başardy şol bir-birimize düşman etmäni başardy. Niýazowyň öňünçe garaşsyzlyga goşandy bu. Inem soňa bu Gurbanuly türkmen balagam giýmeli. O özbegem giýmeli, türkmen tatary ýok, gazagy ýok, herkim şeýle giyinmeli. O herkim islan eşigine türkmen özbegem öz milli eşikleri var. Olary giýibiler, başgaça giyinibiler. Onu etmän diňe türkmen köýnek giýmeli. Bu nemede haram bolan izin dowam etdi, türkmen balagam giýmeli. İşe bolmasa giyirip bileňak. Şular ýaly ýagdaýlar. Genosit diýemiň raşizm hemmesem şoň içinde. Gaty gyzykly. Şu wagt hayran galdyryljak zatlar dinledik. Bak şu wagt taýýarlygym bolmany işde bolandan soň mara biraz panikleýän de ýoksa aýtjak kän zatlarym bar. Şöyle ýene çykanda nemeden gepleşik edel diýjek gyzlara nesip bolsa. Bolýa. Sağ olun. Benim bir komentary berip geçecek kysga mesela boyunca. Indi bu taýda sistematik ýani guramaçylykly bir millet parazlygy görýäs. Bu ýagdaý ýalňyşmasam Çärjewde de boldy. Hatda işden çykarylmagyň başdaky sebäpleri hökmünde ulanyldy. Bu wagt ýançly ýagdaý. Soň ikincisi o aýallaryň mertebesine degilme. Bunu ýöne ýerden eden oklar özem guramaçylyk edýärler. Guramaçylyk edilendiğini ýerden o aňýas. Niýazowyň özü ekranda açyp aýtmagy bu zatlara. Bu bir orta syr arab medeniýetine medeniýet diýip bolsa, şoňa öwürmekçi bolýan niýetleri. Sebäbi şeýle bir zat bar. Benim düşünüşüm boyunca bizim o cemiyetimiz ýa-ni türki milletler ýa-ni Bahar kardeşimiz aýtdy, özbegi, tatary, o gazagy, türkmeni hemmesi bir türki millettir. Bu türki milletleriň guruluşunda aýal gyzlaryň hak hukuk nemesi deňdir ýa-da deňräkdir diýerler. Şo bolan ýagdaýynda cemiyetleri çökermek kıyın bolýar. Müsberýän bolsaňyz beýleki ösen cemiyetlerde ki ýagdaý bilen deňeşdiräňizde şeýle. Ýöne şonuň öňüne geçmek üçin, ýa-ni ýurdu raşizmiň eline bermek üçin birinji edilmeli işler, ýa-ni cemiyet guruluşunda edilmeli işler aýallary saknadan aýyrmak, olaryň şahsiýetini, mertebesini peseltmek, depgilemek, kiçeltmek, näme diýip aýdyp bilýän bolsaňyz, nähil söz
gabat gelýär diýip düşünýän bolsaňyz aýdyp bilersiniz. Şonuň ýaly zatlar görülýär. Bulam ýanky bizim aýal gyzlar nämämizdäki haýsy bende gelýär, o bendine gabat gelýär, aýallaryň mertebesine değilmegi, ondan soňra bu millet parazlyk diýip täze bendin girmegi da ýüze çykdy bu taýdan. Sözü Merdan kardeşimize vermekçi. Men istada ýene bir bent teklip etmekçi bolýanda bir ýurdun halkynyň Maskala institutyny ýok etmeklik barda. Indi bunyň Maskala institutyny ýok edýän aýdyp geçdik-de guramaçylykly edilýär diýip ýa-ni Maskala institutyny nädip ýok edýärler bir giden şaha bölünýär da. Başlasak ene esasy agramly bölük din anlamynyň boýuna düşýär. Ýaş kiçikliginden nime diýip kireş diýip aýdylýar türklerde, sadyklarda başlanýar da. Ýani göwnünde başlaýarlar çaganyň denen gyzraşlaryň. Soň el ayak ýörep özüni tutup başlan soň owa bolsun, şäher bolsun, paxta diýler. Näil diýip aýdyn, şoňa paxta zorluk bilen ekidip ýygmana mejbur edýärler. Ýygsyn, ýygmasyn şo taýda gün geçirmeli. Soň ýaş az ulup mektebe giden soň gyzlarymyz ýene-de bir gorowsuz, içinden gorowsuz gyzlarymyz saýlap mektep işgärleriniň kömegi bilen hukuk goraýjy diýilýän edaralara satylmagy sözüň manysyna bularyň zorlanmagy we soň dowamında da ulanmagy. Soň ýani guramaçylyk bolanda ýene-de bir şakasy bar. Maskalanyň iki bölünmegini üçin edýärler. Ýani halka bildirmän ýurtdaşyna çykarýarlar. Ýani bir zenan maskala ýurdun içinde iş güç ýok, çağlar açlykdan ölmeldiler. Mecbur ýagdaýda köpçüliklerin ýurdun daşyna çykýarlar iş diýip, ýani hojalygyny 500 man pul getirin diýip. Bunyň ýarty maskalasynyň ýarty içeride galy, ýarty daşyna çykýar. Indi şonluklar 5-10 ýylyň dowamında çağlaryny görmekde, ýakynlaryny görmekde, ýoldaşyny görmekde zar den alamny bar. Ýurdun içine gideýin diýse, açlykdan öljekler işsiz, ýurdun daşynda galayn diýse, bagrlary ýanyp dur. Bagry girýän diýilýär. Halkyň sözü bilen, soň bu şolaryň bir ýurdun daşyna çykanda da ýene-de şol mertebesinde denan maskalaň mertebesinde degip bilýänler, ýene-de şu migrasiýaň üstüne şolar öz boýuna alypdyrlar. Nire barýan, näçin barýan? Ýani bir ahlakdaşy aýdylýan sözler bar. Türkmen tapmadyňmy? Biz ýani dowam edip bu ahlaksyz adamlaryň agyna gelip da tertipli sözler. Ýurdun daşynda diýene şonuň ýaly yaramadyk ýagdaýynda bir agyr kesele duçar bolanda konsulstva diýip ýa pasaportwa diýilýän bir zat bar Türkmenistanda. Ady geçe. Şolaryň kömek berme, ýani bu kömek hem däl, borçny ýerine ýetirmediligi den anlamynyň öňünde. Bulan bir şonu şiýanky şahalary jemläňde Maskala institutyny bir ýurdun Maskala institutyny bozmaklygy ertýärda. Bulan bir guramaçylykla alınıp barlýar. Sonra mümkinçilik bolsa, sonra goşsak. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Şöhret kardeşimize vereyim. Benim şol ekologiýa da goşup gatdyrmady. Ne Türkmenistanda yataklarda gazanmanda boşluk yer dörýär. Şu taýyp suw goýmaň ýerine ýöne goýup gaýtýarlar. Suw goýunyzy çykdyr bar onu
mantyk tarapda. Onu etmän bir gaýtdylar, soň ýerler aşağı çöken ýerler bolýar. Ýaşaş çağlaryň köp ýerlerini balkon vilayetlerinde çöken ýerler bar. Çin bilen soň has bolýan. Ondan da sonra mine şu wagt Türkmenistanda Aşgabat etdi bir şäher ýerler. Orjo diýen ýerinde. Şu şäher bir giden bağlyň ýerinde gurulýan. Giden bağlyk. Töküp aýryp ornada beton çaýda gurulýarlar. Ondan da sonra mine şol balıklaryň köpelen wagtynda Türkmenistanda balyk tutmak adan wagty bar. Şo döwürler orun işälerini özleri ýa-da ýokary işäler. Şolaryň özleri balyk tutup balyk satýarlar. Şo wagt balygyň bahasyny gymmat wagty tutmam däl wagtynda. Ondan başga bir näçe paht tekilýär. Pahtanyň ne derejede ziýan berýär? Suw Türkmenistan suwsuz yer suwa garyp berdi. Paht tekilýär. Şonuň özüň bitkiden jenaýat. Ýa-da suwsulygyň öňüne alan oklar hiç bir ýagdaýda. Ýa şonuň gurrun nemeden oklar Türkmenistanyň ekologiýasy kentde hökman surata goşmaly diýip goşup goşýan. Bizim bilmeýän atlarymyza matek bolan hadiselerdi. Sizin aýtyp turdum. Sağ olun. Başka söz almak isteyen kardeşlerimiz var mı? Murat kardeşimize söz veren. Salam emäde. Akşamyz hayır. Biraz gıйpleşik de. Ne su meselesi olan şu an Özbekistanyň Amderiyat tarapy Owastan başly polny özlemesine geçirdi de Taliban. Özbekistanyň prostak serada oturmuş Amderiyat bize de değişdiler. Doğru değil mi? Şu Amderiyat biz tarapdan çekildi. Kaspy denizinden polny ýarsynyň ora çekilip berdi. Şolara göz göre ruhsat berýär de özü. Talibanyň gorkusy bolan soň. Indi men diýjek bolýanym şu bütün tribunal gelse bütün şoňa organ işgärleri barmy? Kim bolsa şolary kömek eden ýa şolary seredip bol geçen zatlary görüp ünsürmä kim bolsa şolaryň hemmesem neme jogap berýär çekilmeli adamlar. Sebäbi Pon Türkmenistan suw nemesini hem gurutdylar, bütün bereketini gaçyrdylar Türkmenistanyň. Hemme tarapy ýitirdiler. O milli howpsuzlyk soň ýurdun strategiýasy bilen baglanşykly ähli edaralar jogapkar. Hemmesi jogapkar. Sebäbi adam öz erkinine de mysal şu saat etdiýende şolary aýdyrýan zatda hökümet şu berdişke maşgalasy hem de şoňa aýdyrýan şu zatlary etýäňiz, pullar toplaýaňyz, jokkola bize getirip berýäňiz diýe. Hani geçen ýerde ýa aýdyp geçdiler apagony ýertip şolary ýörüte öwretýärler da şoňa. Şolary edin diýe şolary edin tizat galyn. Aslında bütün polisiýa şäherlerine ýaka kameralar bolmaly. Özlerine. Täbi saklan adamyň belki sen üstüne tökme atyplar. Ya sen tökme atyplarsyň. Şol üçin kamera bolmaly bütün polisiýa şäherlerine. Olar ýok. Olar aýdylýan zatsy köprek pul alyp getirin. Şolaryň hiç bir zakony, kanuny bilen oklar işgärleri. Olara şu kursatga geçirilen sapak dersler şolar ilki bilen. Bayan kanun ya başka grajdansk kanunlar bilmeyen adamlar öwredilmedik şolara. Şolan hemmesem jogapkärçiligiňe çekilmeli. İçeri işler ministrligi varsa hemmesem. Organ işgärlerini hemmesem. Halkyny bu zulmedip duhuny polny öçürdüler de. Doğru. Bar mı başka yine koşmak isteyen adam? Şu atlık şu. Bolya. Allah yankı su bir yurdun geleceği bilen bağlanışıklı bir zat. Esasen Türkmenistan ýalak ýerde şeyle
Onu da sesini çıkarmayan oturyan olsalar demek o buna bir sebep olmalı. Sebebi näme bolsa da bolsun. O yurdum nemesi. Yankı elden giderilmeli däldir. Hiç bir mümkinçiligi yurdun barlygyna saklayan zatlaryň biridir su. Yok, bu olmalı, hükman. O men onda sözü Cennet kardeşimize berýän. Salam hormatly kardeşler. 21-nji asyrda ýaşamamyza garamazdan biz hälam orta asyrlarda galypdyrys. Mene dogrusu utanýan men türkmen diýmäge, türkmenligimi şeýle aşagylyk, pes derejäge getirilen halky elde etdiler. Bir ezik hak hukuklaryny bilmeýän, talap edip bilmeýän, problemasyny görüp bilmeýän, çözüp bilmeýän halka dönüşdirdiler. Eýsen Türkmen halkı şeýlemidi? Aslında müň ýyllyklara dayanan taryhymyz bar. Taryhlardan bilişimiz ýaly Türkmen döwletini ýykyp täzeden gurup bilen milletdir. Milletçil, watanyny, toprağını ayal gyzlaryna çenli eline kılıç alıp goran halkdyr. Bugünimize bakýan beli gaty gynanýan düşnen halymyza. Ol halktan namyşan galmandyr. Dolu çüýredipdirler. Ýapyk bir dünýäde paýok diýip ertesine Huda ýetirer diýen düşünjäge getirilen. Bu da daş güýçlen täsir etmek. Ozala Arap kültüründen ýoruldyk. Soňa Ruslar basyp alyp 1881-nji ýylda dowam etdi onu. 1924-nji ýylda Türkmenistan territoriýaňyz şu siziň diýip öz koloniýasyna öwürdi we sömürmegini dowam etdi. Ya şu siziň territoriýaňyz Türkmen döwleti diýip çyzyp beren soňda öz ýurduň üçin hyzmat etmeli dälmi? Ruslar oňa goýdymy? Özlerine hyzmat edäjek adamlary türkmenlerden goýdular döwletiň başyna. Çeýdip başdan sistema ýalňyş işledip başlandy. Öz türkmenlerimiz öz halkyna zulüm edip raşizme hyzmat etdiler. Ak paxtamız, ak altynymyz diýip paxta ektirdiler. Munyň ziýanlaryny bolsa düşünmediler. Birinji okuwçy çağlary bile elde paxta ýygdyrdylar. 3-4 ay okuwlaryndan boşadylyp çağı hyzmatyndan peýdalan we bilimden goýýarlar. Bu da kanun bozmak bolýar. Ikinji yerler şorlanıp aýlandy. Üçüncü de paxta yerleri ýalňyş suwlanma bilen deňiz derýalarymyz bile gowrady. Bu işlerde öz türkmenlerimiz guramaçylykla alyp bardylar. Günümizde çenilde paxta ektirilmegi dowam edýär. Bolýar, paxta ektiň onu kombaynlar bilen ýygdyryp bolýar. Ýok nämemiş ýyl pes bolýar diýip ýörýärdi, elde ýygdyrýarlar. Bu da bir halka guramaçylykla edilen zulüm. Mecburi agyr şertlerde paxta gatnadylmagy we elde ýygdyrmagy. Türkmen üçin agyr wabal ýaralaryň biri boldy. Onuň üçin birgiden işçiler işlerini goýup gitmeli bolýar. Büdjet işgärleriň hemmesi bir aýakdan sürülýär. Okuwçylar, studentler okuwlardan galýar we 4-5 ay paxta ýygym sürýär. Paxtada agyr şertlerde üst açyk maşinalarda çakır çukur bozuk ýollarda gatnadylýar. Isyda, sowukda, ýagyşda, garda diýmen ýygdyrýarlar da. Köplenç maşinalarda awariýalar bolup ölenler boldy. Olary da sesini çıkarmaz ýaly edýärler. Paxta gitmezligi garşy çykanlary da sen siýasata garşy gelýäň diýip bolmasa da işden çykyp bilersiň diýip gorkuzýarlar. Kan şu ýerde kanun barmy? Kanun halkyň garşysyna işleýär. Okuwçylara bilimden galýar, mugallimler, doktorlar işlerinden keseller, keselhanada keseller doktor tap bilmeýärler, ölüp gidibermeli. Kullukda eskerlerimiz hem kulluklar paxta meydanlarında geçer. Paxta planı dolmalı diýen 1,5 milyon tonna paxta planı pul bilen doldurýarlar. Bu ýerde ýene korrupsiýa bar. Paxta ýok ýerinde boylar bir garşy bolan paxta meydanlarında paxta ýygyldy edýärler.
Soňky 30 ýylyň dowamında indi heme işe gitmeli, hemem paxta üçin 50 kılan norma paxtan puluna günde bermeli. Bermeseň işden aýrylýar. Görgüller aýrylmajak ol, hemme zada razy. Ýurdun içinde iş güç ýok, önümçilik ýok. Ýaşlarymyz iş tapman çırpynyp durlar, maşgalasyny bakjak olup, gaýtam üstüne işleýänler sakraşenýe diýerler, etraplar biriktirip iş sorap barana da ine paxta gidiver, şu iş dermi sana diýerler. Bundan iş olmaz diýene de şu ýerde de gorky propagandasynda ýöre diýerler. Sen siyasata garşy çykýanyň. Hökümetimize dil ýetirýärsiň, şek ýetirýärsiň diýip. Şu sebäpden de döretmeli tribunaly. Guramaçylykly işler alyp baranlarda cezalanmasy gerek. Häzir Türkmenistanda dogry kanun işleyen bir döwlet gurmalydyr. Geljek nesillerimiz türkmenligine utanman, gaýtan buýsanyp ýaşamak üçin. Sözüm jemledim, sağ olun. Ýa, sağ olun. Ya Muhammed kardeşimiz elini kaldırıp durdu. Eğer nem etmedik olsa söz verelim. Soň bugünlükçe ýygynaşymyzy jemlemekçe. Salam kardeşler. Benim şu yerde bir vakası var da ana Ajdar vakası var. Hemen bilýär. Şol politik işler tarapyndan ýazanyň. Şol erki ýygyary İçeri İşler Ministrligi bolsun, meheme bolsun, şolaryň erki ýygyary başga döwlete ýa-da rasizme berilen şolaryň erki ýygyary. Şoň bir canly şaýat, şolda öz ýurtdaşy, öz watandaşy, belkem öz ýankylap bir owadaşy diýen biljek derejemizde ýakyn bolan bir adamsyny başga bir milletden bolan bir gelmişek gelip bir ähil diýen gan horjy öldürýärler da şoňa aty neme bilen sowukkanlyk bilen ýa-da bir perwaýsızlyk bilen şeýdip garap durup işleri gatyr neme da şu polisi işgärlerini ýa-da şol waka gatnaşan kim bar bolsa türkmen kanyny götürüp beren. Şolar iň bir ähil söz aýtjam bilen okýany iň bir halkyň dönügi, iň bir halkyň duşmany adamlar. Şolar üçin öz ýatyarny erkini gözleri bilen görüp, gözlerim şoňa kaýyl bolup başga bir gelmişe tawsyrşlaryna şoňa tabyn boluşlary üçin şolar tribunaldan hökm geçmeli, iň agyr jazany almaly, taryhdan bärigen görüp gelýär, ýurduna dönüp, watanyna dönüp, halkydan dönüp adamlary ähil jazalandyrýarlar. Şolar şol nemelerden geçmeli. Yani tribunaldan, şol ýagdaýlardan hökm geçmeli diýip bagap edýän. Şonu aýtjak. Sağ olun. Aha. Sağ olun. Melike kardeşimize söz verelim. Kardeşler, menem saýdym, meni dinledim. Şu eskerlerimiz var da agzak geçmedik. Eskerlerimizin emine biz uğratacağız eskere. Yanılar mektep utoran oğlanlar. Eskerlerimiz esker şekline eskerler geçen ok. Şol 2 ýylyň içinde eskerlerimiz her hili eziyetleri görýärler, urulýarlar, depilýärler, ağaç saklanylýar, dogry dürüst pitanya ýok. 60-njy 70-nji ýyllardan galan suwunlaryň eti porsak giden şolary ýedirilýär, hiç kim beslenmesine seredilen ok esker ýa bir esker şekline watany goramak, türgönleşip geçmek, sportlar, her hil görnüşleri bilen meşgullanmak, onsoň ýara atmak, watany goramak barada her hil nimeleri, tejribeleri öwrenen oklar olar. Hakyky gulluk diýerler, şo gulluga giden ýarak. Biriniň nemesinde bat melleginde paltasyny ýygýarlar, gaýuny garpyzyny ýygnap berýärler.
Ondan soň ol komandirler mi näme diýilýär şu harbalar ofitserler tarapyndan urulup ýenjelip tagdyn çaga goýberýär. Olar invalid, işe yaramaz, käbiriniň däli bolup gelýäni kellelerine depip urup men şolar ýaly bir näçelerini bilýän. Ondan şu çagadan gelip öýlenip maskada urmak ýa bir oko gitmek ýa bir guruna bir iş işlemek kuýbuny hemme tarapdan ýitirip gelýärler. Şol %5 6 saat gelýän olaýmasa olara mana adam satyp beren kazyolýanlary taýýamajak bolup şol ýaly çagalar ýa aşgaran bitik gelýär ýa kellesi urulup ýenjelip däli bolup gelýänler we şu eskerlerimizde de seretdiýänler harby kim näme diýle komissariatmy harby ministrligi bamy ofitserlerine çenli inkiçe serjant starşynamy näle zibanyat bar orta şonuň hemmetinden olara guramaçylykla edilýän işler milleti şeýdip genotsid etýärler, ýok etýärler, duhuny basýarlar. Ine şu zatlarym şular kimlere değişdi orta himmetini tribunala hükman bermeli. Şonu bekletay dedim. Eskerlemez abat gelen ok gidiş ýa-da gelen ok çağırılmaz. Biz en atalı eskere goýberýär. Gelmeýär çağırılmaz. Biz ýygyna aglak galýat diýip görýär, eşitýär, komşularymyzda we garnaşlarymyzda daş döwrümizde we taýýyp diğer olup gelen invalid olan hiçbir işe yaramaz. Sen şu oğlun son öğürüp bilýärmi? On geleceği barmy? Ýok, gömýärler geleceğini. Uryanlaram yine yankı şu raşizma gulluk etken öz Türkmenlerimiz. Şeydip Türkmen'in eli bilen her hili yollar bilen kırıp taşladılar. Yine şu näme üçin vatan söýgüsü ýok, vatan duýgusy ýok diýär. Şolar ýaly oğlanlar da duýguy da galyrmadylar. Duhuny batyp ýatyrdylar taýak bilen. Şunam göýdärsine almagyny da haýyş etýän beldige alyň. Eskerlerimizi ezet etýänler harbalaram. Hökmany suratda tribunalda yer bolmaly. Dedim buturdum. Sağ olun kardeşler hemmäňize de. Aýdan o sözleriniz, o goşan pikirleriniz üçin. Indiki ýygnaşygymyzda tribunal meselede bir netijeye gelmek üçin ýygnaşarys. Indiki ýygnaşykda görüşýänçek, duşýançak. Sağ olun.